Häzirki wagtda eşewirliň ihlasy bilen ýurdumyzyň çäri künjünde ýeri toplumly döwür we biladişhanalary we gaýtadan işleýän önümçilikler ýygdyrly işe ýerdilýär. Ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da ýa-ni ýakynda hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen açylyp ulanmaga berilen Altyn Bürgüt hususy kärhanasyna degişli bolan biladişhanalar toplumyna pomidoryň bol hasyly ýetişdirilip, eýleşlerimiziň deserhanlaryna bollun ködürlenilýär. Gahrman arkadamyzyň ak patasy bilen açylyp ulanylmaga berilen welaýatyň çärji ötrawynyň Talhanbazyr geňeşliginiň çägine iş alyp barýan Altyn Bürgüt hususy kärhanasynyň ýylatışganylar toplumy önüm bolçulugyny döretmekde münasip goşundyryň goşup gelýän hususy önümçilikliň birdi. Bu ýylatışgany 6 bölümden ibaret bolup 8,5 hektar meýdan tutýar. Ýylatışganada döwlet başlygymyzyň halkymyzy ýylyň ähli pasyna tergöw önümleri bilen öpçün etmek babatda öňde goýan aýdyň wezipelerinden oğralynýar. Ýylatışgananyň işe girdilmegi bilen ýaşlaryň hem 100den goragy täze iş orunlary bilen öpçün edildi. Önümçilikde işgärliň üstünlikli zähmet çekmegi, hemem deň çalmak üçin zerur şertleriň ählisi dolu gözüňde tutulupdyr. Bu ýerde iş alyp barmaklyk doğrulugyna innowasion tehnologiýalar bilen amala aşyrylyp, dünýäde ýylatışgany şertlerini bol hasyl almakda, baý tejribe eýe bolan öňdebarjy döwletlerde öňdirilen innowasion häzirki zaman enjamlary önümçiligi ornaşdyrylýar. Önümçiligiň esasy aýratyny bolsa pomidoryň kokos gabygynyň garynmasynyň yerleşdirilen gaplarda ýetişdirilýänligidir. Ýylatışganada umumyň 192 000den gowrak pomidor düýü bolup, olaryň her birinden ortaça 10-15 kilogram pomidor hasylyny almaklyk maksat edilýär. Önümçilikde pomidor nahalaryny iýmitlendirmek, şeýle-de ýylatışgananyň howa çalşygy, ýylylyk ýaly gözewçilik işleri, doly awtomatik ulgamyň üstü bilen amala aşyrylýar. Ulgamlaryň ählisi ýürütüleşdirilen merkezi ýekete kompýuter toplumyna birikdirilýär. Degişli hunarmenler tarapyndan pomidor nahalarynyň düýüp böleginiň ösüşine, ýylylygyna, kada laýyklykda düýüp emele getirilişine, ýürüte syna barly enjamlaryň üstü bilen ýygdyrly gözewçilik edilýär. Ihlasy çekilen zähmet öz netijesini merýär. Ýagny bu ýerde hasyl ýygnamaklyk tapgyrlaryň dowam edýär. Umumyň hasyl almaklyk iyun aýynyň soňuna çenli gözüňde tutulýar. Ýylatışganada şu önümçilik ýylyna umumyň 2000 tonadan gowrak hasyl almaklyk maksat edilýär. Umumyň häzirki wagtda bu ýerde ýetişdirilen hasyllar öz wagtynda ýygnalyp, terligi bilen ak bazarlara, hemem sowda nukatlaryna ogrudylyp, ol ýerlerde bolsa el ýeterli bahalarda ilaty hödürlenip gelýär. Şular ýaly ýylatışganalarda hasylyň şeýle köpçülikliň hemem bollugy bilen ýetişdirilip durulmagy ýurdumyzyň raýatlarynyň bu görnüşli önümleri bolan islegini doly kanagatlandyrmagy, şeýle-de artygyny bolsa daşary ýurtlara eksport etmäge giň mümkinçilik berilýär. Hususy önümçilikde üstünlikli zähmet çeken ýylatışgany işgärleri ýurdumyzda bol we eşetli durmuşyň höýerini görüp ýaşaýan bagtyar ýyleşdirmek, diýarymyzda şeýle göw önümliň bolçulugyny döretmekde. Taýsy tegallalary diýen gahrman arkadamyza alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.